Salam gadyrdanlar, bu gün men türkmen topragynda ýetişdirilen önümler barada obzor etmekçi. Wulkan palçygy diýýär. Wulkan palçygyndan ýasalan maska. Arada sergi köşgüne gitdim. Öz produksiýamyz hödürlendi. O taýdan men giden tapgylar, giden zatlar tapyndym özüme. Onuň üçinem bu gün nesip bolsa ondan wideo çekmekçi. Wulkan palçygyndan edilen maska. Onu ulanyş usuly şeýle ýönekeýjedir. Sonuçta men onuň üçin kellämi aryp durmadym. Aldym-da şeýdip türkmençeläp goýberdim. Gerekmejek zatlary aýyraýyn. Belki siziňem araňyzda ulanyp göreniňiz bardyr. Kommentariýada ýazyň. Şu Mollagaranyň palçygy diýip bar eken, ondan probnik ýok eken, nesip bolsa onam almakçy. Sebäbi bilýänsiňiz türkmenlerimizem yza galanoklar. Şeýleje çalyşdyraýyn. Näme peýdasy bardygyny tek daşyny okamadym. Ekonom edip çalynýan, iki gezek ulanasym gelýär. Şonuň üçin ýartysyny bu gün, ýartysynam ertir. Şeýdäýin. Başga-da nämeler tapdym? Paýlaşaýyn siz bilen. Ejem mydama diýýärdi, gyzym, türkmen topragynda-da bir topar ösümlik otlar, dermanlyk otlar bar diýýärdi. Indi tapan zadyň bolsaňyz men üçin aýratynlyk boldy. Ýüzärlik tütetýärler aslynda türkmenlerde. Mydama tütetýärdik. Bakteriýalary öldürmek üçin öýde. Onuň beýle modunja görnüşi çykypdyr. Beýle sveç ýaly. Şeýle goýulýar. 3 sagatlap ýanyp durýar diýýär bu. Ony ulanan wagtym wideo çekerin. Pristawte şeýdip ýakyp goýýaň ony 3 sagatlap öýüň içiniň bakteriýalary kesellik bolýar, üsgürik, asgyryk, grip zat bolanda elimize jam alyp tütetip ýörmek gerek dälde, şuny şeýdip ýakyp goýaýmaly eken. Meň üçin bu aýratyn tapgy boldy. Soňam sumkada göterer ýaly beýle zatlar sowgat etdiler. Sergi köşgünden Türkmenistanyň Saglygy goraýyş ministrligi tarapyndan gollanyp olaryň dessegi boýun bilen ýodlar beýle flomaster görnüşinde. Menä haýran galdyrdy. Sumkamda göterýän. Birden ýollyda bir bir neme bolsa şeýdip ýaranyň gyrajygyny şeýtýän welin özem siňip durýar. Onuň üçinem bu da gerekli zat. Ide bu da zelýonka. Bu näme üçin ulanýan? Garamyk, gyzamyk zat çykarylanda ýadyňa düşýän bolsa bir wagtlar toçka-toçka şoňa edilýärdi. Bunam şeýdip toçkalamak aňsat görnüşde çykarypdyrlar. Bu da meň üçin ullakan bir tapgy boldy diýeýin. Sebäbi men-ä duşmandym munýaly zat. Ýewropada on ýyl ýaşasamam aňyrda munýaly zatlary görmändim. Ýa men üns bermedim. Может bar bolsa bardyram. Buýan köki. Bu da biziň aýratynlygymyz diýýär, потому что Eýranda beýlede-de bar diýýär bular, ýöne biziň topragymyz diýmende biziňkiler has güýçli diýýär. Onuň üçinem bunam nesip bolsa bokurdagym zadym agyrsa içmekçi ide peýdasy hakda-da şonda gürrüň berer. Tak что beýle sowgatjyklar gazandym. Özüňiz gowja serediň. Ide sagdyn iýmitlenme, ot-çöplerden, liçebny ot-çöplerden peýdalanmak size-de nesip etsin. Saglygymyzy sagdyn wagtymyzda gadyryny bileliň. Saglygyň gadyryny sagdyn wagtymyz bileliň. Onuň üçin özüňize gowja serediň. Çau çau. Çorny toçkalary gowy arassalady. Ýşo kletka açyk açyk kletkalar bolýar, olaram ýapdy, ýylmady ýüzi. Onuň üçin men gowy gördüm.